Türkmenistan'ı temmä könüllerini garaşly bolan adamlaryň, olaryň maşgala agalarynyň çekýän kynçylyklary, görýän horluklary dowam edýär. Häkimetler pandemiýa döwründe çilim gutçylygy derarly has köp kösenýän raýatlaryň halyndan habar almagyň deregine gartaşan adamlara hem jerime salýar diýip adatlygyň habarçylary habar berýär. Häzir mart ebitinde iňardan çilimiň bir gutusynyň bahasy 230-240 manada baryp ýetdi. Bir çilim bolsa 12 manatdan satylýar diýip habarçy aýtdy. Şu aralykda adatlygyň hukuk goraýjy edaralardaky çeşmeleriniň maglumatyna görä, odal gymmat çilimleri saýlap çeken hukuk goraýjy ofisiýerleriň hem bir topary nasa geçmäge mejbur boldy. Ýöne bir hukuk goraýjy ofisiýerleriň nasatýan ýöneköy raýatlary idarlamagyny, olary jerime ýazmagyny adaltmaýar diýip radionyň söhbetdeşleri aýdýar. Şu gün Mardaky Niýazow köçesiniň urunyna ýerleşýän Lele badarynyň gapdalyny bir ýaşly adam tutup jerime ýazmaly diýip awtobusa mindirip alyp gitjek boldular. Ýaşly hem gitmejek boldy. Polisiýa işgärleri onuň iki elinden tutup awtobusa tarap çekdiler welin serjant çininäki ýaş polisiýa ofisiýeriniň jüýsünden nasly dügünçep ýere gaçdy diýip wakany gözü bilen gören habarçy habar berýär. Nasatdanlyk sebäpli tutulan ýaşly muny görüp, "Inim, meni göýber, senem nasatýan ekeniň. Özüň nasatyp maňa düşünmezlik etme. Men nasatmagy sen eneden dogulmakan başladym" diýdi. Polisiýa ofisiýeri özüniň nasatýanlygyny inkar etmedi. "Hawa, men nasatýan, ýöne köçede däl, gizlenip, bukrak ýer tapyp atýaryn. Senem şeýit melekeniň" diýdi. 3 sany polisiýa ofisiýeriniň bir ýaşlygyny tutup alyp gitjek bolup daýyşlary, emma onuň ýerinden butna mandyrşy köp adamyň ünsüni özüne çekdi. Adamlar üýüşüp gelmäge başlady. 3-4 minutda 30 töwerek adam toplandy diýip habarçy aýtdy. Gelinlerin köpüsü bir ýaşlygyny tanıyan eken we olar polisiýa töwerle etmäge başlady. Bu pakyr adam günne şu adara gelip dükanlara aýlanyp sadaka çöplýär. Göýberiň ony. Sizin hem sadakaňyz bolar diýip orta ýaşlaryna bir adam polisiýa ofisiýerleriniň ýaşulragyna ýüzlenip töwerle etdi. Ýygrakda duranlaryň biri bolsa, ýalňyş adam tutduňyz. Ondan alyp biljek zadyňyz ýok. Paýty ýygmaga da uğradyp bolmadan idi. Ul leytenant çininäki polisiýa işgäriniň bu sözleri gahary geldi. Gerek bolsa paýta ýygdyrar. Bolmasa şugunnur. Anha basym şugunnur ýygym hem başlaýar. Saňa näme diýip azgyrly. Üýüşüp gelen adamlaryň içinde dükan eýeler hem bardy. Olaryň biri ara goşuldy. "Sen beýle uly gürleme, inim. Uly gürlänleriň hem näme bolanyny göre gelýär. Sen garraňda näme düşýäňi bileňoga, belki bir ýaşuldan beter bolarsyň. İşten kogulaňyzda özüňiz oňarman balaňyza çolaşyp ýörsiňiz. Ýa siz ýyldan üýtgeşikmi? Göýber ýaşulyny ýör, ýylyma düş. Dükana baraly. Näme ýejek işçek bolsaň bereýin. Pul diýseň pul bereýin diýip dükana ýeti sesini ýumşadyp aýtdy. Polisiýa ofisiýerleri üýüşüp duran adamlaryň arasynda dükana ýetiniň ýerine düşüp gitjeklerini hem ýaşulyny süýräp güýç bilen maşyna mindirjeklerini hem bilmän ýaýdandylar. Dükana ýeti muny görüp, "Halis jerime ýazman bilmejek bolsaňyz şu taýda ýazyn. Men töläýin. Ýöne bu görüli ýaşula degmäň" diýdi. Bu sözleri eşden ýaşuly namys edip aglady. Soňundan bolsa dükana ýetine ýüzlenip, "Meniň üçin sögüşme" diýdi we "Ýör, nirä gitmeli bolsa gideli" diýip polisiýanyň awtobusuna tarap ýöneldi. Duran adamlaryň biri başyny ýaýkap dükanyma ýapyk, ogny uşak kireýedýän. Ýönünni gaýdyp öň işläp çykanan bolsa, ýüzünden tanasam polisiýa işgärini maşynma hem mindirmerin idi. Polisiýa nasatan ýaşulyny alyp gitdi. Adamlar maşynyň ýerininden seredip, gynanyp galylar diýip adatlygyň Mardaky habarçysy habar berdi.